Bismillahirrahmanirrahim. Omar ibn Abdul Aziz Omar bin Abdul Aziz Beni Umeýýanyň zeberdest patyşasy we muňa Omar-y Sani hem diýip lakap berilýär. Çenany adalaty bardy munuň, hatda diýýär Omar bin Abdul Aziziň zamanynda adalatynyň elinden Çopanlar goýun bakyp ýörse, jandarlar goýnuň içine garjalyp ýörýär ekeni. Hiç jandar jür'et eden ýok ki, goýny ýyrsa, goýny iýse. Nirden bolýar? Patyşanyň adalatyndan bolýar. Eger patyşa ki adalat etse milletine, patyşanyň özem nejat tapýar, milletem nejat tapýar. Patyşa ki adalat etmese, onda ne milleti nejat tapýar, ne özi nejat tapýar. Tabahlyk-u barbatlyk bolýar. Omar bin Abdulaziz ana şu rakam bir adyl patyşa-te. Öz zindegisini nä rakam bile ötürdi garaň. Beter bir takwasy bardy munuň. Beter Hudadan korkýardy bul. Omar bin Abdulaziz özi patyşa bolup durup, munuň öý işlerini bir eştsen, azizim taryhy mutala edip gör. Dünýäde ýagşy adamlar ötükiden garny aç bolup ötükiden. Dünýäde ýagşy ynsanlar ötükiden, dünýäniň naz-u-nygmatynda ýaşaman ötükiden, gurbat-u fakyrlyk bilen dünýäde ötükiden. Häli sizleriň zindegiňiz Omar bin Abdulaziziň zindegisine mukaýese etse patyşalyk sizleňki. Garnyň gurak nandan doýýarmy ýokmy? Doýýandyr-a gurak nandan, wezipe getirýärsiň-a. Lakin Omar bin Abdulaziziň ähli awlatlarynyň garny gurak nandan doýan ýokdy. Heý, heý. Özi patyşa daralyki. Aýtýar, bir gün Omar bin Abdulaziz öýüne geldiler. Öýüne gelse, girip geldi öýüne, ahlu, awladu, aýallary bar otyr. Omar bin Abdulaziz hem gelip otyr, awlatlary, aýallary bötýär mana. Omar bin Abdyleziz haýran galdy. Bular gepleýär, gepleýär, aýalam, awlatlary gepleýär-de, agzyny tutýar. Ýalygy bilen agzyny tutýar şol. Omar bin Abdyleziz haýran galdy. Bular näme üçin agzyny tutýar bu ýalyk bilen? Soň diýär, kenizi bardy, kenizi diýär, gözi ýaşdan doldy. Aýtdy ki, Eý halyfa diýdi. Eý halyfa, eý patyşam. Öýde diýdi, iýer ýaly nan ýokdy. Üýer iýer ýanak öýde näme ýokdy? Nan ýokdy, özi batyşaý Bani Umaýýa, zeberdestlerin batyşa, beýtulmal tylladan doly. Lekin munça takwalygy bar ki, keniz aýtdy ki, öýde iýer ýa nan ýokdy, pyýaz bardy. Bular açlykdan nätjegini bilmän ýaňky gurak pyýazy iýdiler. Gurak pyýazy iýdi, indi onuň midesi, agzy is boldy, agzy bedbuý boldy, siz bilmeseňiz diýip agzyny tutýar bular diýdiler. Ezizlerim! Omar bin Abdylezize garaw, patyşalygyna garaw, dünýäde takwalygyna gara. Öýünde nan ýok, awlatlary açlykdan pyýaz iýýär. Bul andaza zindegi ötürente. Beýtulmalam tylladan doly otyr deraliki. Ýene bir wakysy. Omar bin Abdylaziz bir gün öýüne geldiler, it golaýty, haýdyň ýakynyty. Soň diýr, öýüne geldi, aýaly aýtdy ki, it golaý diýdi. Haýt golaý diýdi, awlatlarymyzda libas ýok. Eger awlatlarymyza libas alsaň ýagşy bolar diýdi. Omar bin Abdylaziz aýtdy ki, men diýdi, libas alarýan meň ýanymda pul ýok diýdi. Men nirden libas alaýyn diýdi, ýaňky awlatlaryna şö diýdi. Omar bin Abdylaziz aýdyp oty. Soň diýer, ýaňky aýaly aýtdy ki, sen bar-da, bir aý tanhaňy pişeki al diýdi. Beýtulmaldan bir aý tanhaňy näme al? Pişeki algyn bolar diýdi. Omar bin Abdylaziz Beýtulmala bardy hazynedaryň ýanyna. Hazynedaram öz gulamy bolýardy. Öz gulamy benami Muzahim. Muzahym hazynedaryna aýtdy ki, Öýde hiç zat ýok, kisämdem pul ýok, iýdem golaý gelip otyr, awlatlarymda libas ýok diýdi. Beýtulmaldan diýdi, maňa bir aýlyk tanhamy pişeki ber diýdi. Pişeki bir aý tanhamy ber diýdi. Soň diýýär, ýaňky hazynedar aýtdy ki, Bir aý tanhaňy pişeki-hä bererin, läkin diýdi, patyşam diýdi, nädeýin, menem hazanadar diýdi, siz maňa bir hat beriň diýdi. Bir hat ýazyp beriň, imza şastyňyz basyň diýdi. Ho, näme hat? Siz hat ýazyp beriň ki, bir aýa çili zindeligiňize diýdi. Bir aýa çili nämeligiňize? Zindeligiňize maňa hat beriň diýdi. Ana soň diýdi, men size bir aýlyk tanhaňyzy pişeki bererin diýdi. Omar bin Abdulaziz. bir aý zynda galjaklygyna senet hat beribilertimi aýdyň? Bir güni bir aýda, iki gün bir aýda, bir saat bir aýda. Bir aý tanhany peşeki almaklyga nädip senet bersin ömrüniň baky galmaklygyna? Ajal kança kaçan geljekligi belli däl. Omar bin Abdulaziz aýtdy ki, bolmar diýdi. Bu bolmaýar diýdi. Men nädip ömrümi bir aýlyk peşeki men saňa hat bereýin zynda galjagyma diýdi-de, gözi ýaşdan dolup pes dubara gaýtdylar. Omar bin Abdulaziziň takwalygy tubul. Hudatersligi tubul Omar bin Abdulaziziň. Hemçinan garaň. Bir gün diýer, Omar bin Abdulaziz öýüne geldiler. Aýallary Fatyma aýtdylar ki, Eý Fatyma, eý Fatyma, meniň diýdi, özüme göwnüm gitýär diýdi. Özüme göwnüm gitýär, seň ýanyňda pul barmy ýokmy, azrak pul berseň men özüm alyp gelsem iýsek diýdi. Fatyma aýallary patyşanyň aýaly bolup oty. Men bir zat aýdaýyn. Fatyma az lihazy syýasy jihanda awwalin aýal. Tekrarlaýan. Fatyma Omar bin Abdylaziziň aýaly jihanda syýasat lihazdan awwalin aýal. O rakam aýal syýasy lihazdan jihanda öten ýokdur. Nä rakam syýasy? Omar bin Abdylaziziň aýaly Fatyma Marwan babasy bolýar, patyşa bolup ötdi. Fatymanyň babasy Marwan patyşaty. Atasy Abdulmalik patyşa bolup ötdi. Agalary, tört däne agasy patyşa bolup ötdi Fatymanyň. Ýe Welid, Ýezid, Süleýman, Hişam. Tört däne agasy patyşa bolup ötdi. We äri Omar bin Abdulaziz olam mana şule patyşa mysalan. Olam patyşa te ýeddi puştuna patyşazada tubul. Kança puştuna? Ýeddi puştu patyşazada te babasy, atasy, tört däne dogany we äri. Lakin beste tyllalaryny, pullaryny hemmesini Allah tebarek we tealaň dinine wakf etdi. Allanyň ýoluna masraf etdi. Fatyma hemme puluny Allah tebarek we tealanyň ýoluna masraf edip, hiç pul Fatymanyň ýanynda galmady. Omar bin Abdulazize aýtdy ärine ki, meniň ýanymda diýdi hiç pul ýok diýdi. Hatda bir dirhemem ýok diýip, ýaňky Fatyma, ýaňky Omar bin Abdulazize jogap berdi. Soň maşwara berdi. Aýtdy ki, siz Beýtulmaldan baryň-da, hakyňyz bar-a Beýtulmala diýdi. Tylladan dolup ýeti, baryň-da azrak pul alyň, üzüm satyn alyp iýiň diýdi. Soň Omar bin Abdylaziziň jogabyna garaň, azizlerim. Patyşa bolsa, mana şu rakam patyşa bolsa. Omar bin Abdylaziz aýtdy ki, men jähennemiň odundan korkýan diýdi. Men jähennemiň odundan gorkýan diýdi. Men nädip ýaňky Beýtulmaldan pul çykaryp alaýyn? Daralyki, milletiň maly-a ol. Beýtulmal milletiňki ol, meňki şahsy malym däl ol. Eger men Beýtulmala hyýanat edasam, onda jähennemiň ody maňa bes diýip, Omar bin Abdylaziz otdan gorkýardylar. Azizlerim, ana şu rakam bir zeberdest patyşalar öten dünýadan. Şolaryňkam ötdümi, ötmedimi? Ötdi. Bizleriňkam bir gün ötüp gider. Bizleriňem zindegimiz bir gün ahyra ýetişer. Amma behter şol ki, Allah tebarek we tealadan farmanbardarlyk etsek. Behter şol ki, Allah tebarek we tealanyň aýdanyny etsek, Allahdan itaat etsek, ömrümizi ýagşylyk bilen ötürsek, ana soň bizlere Allah tebarek we teala dünýadam nimet berer we ahyretdam Allah teala bizleri nirä iberer? Jennete iberer. Bul dünýä ötümeli bul. Patyşa bolsaňam ötersiň, gedaý bolsaňam ötersiň. Talybul ilim bolsaň ötersiň, ussat bolsaňam ötersiň. Baýyňkam öter, garybyňkam öter ezizlerim. Amma Allany razy edip ötüň. Rabbyňyzy razy edip ötüň ki dünýä ahyratyňyz abat bolar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.